Hewejäne salam, men Altyn. Habarsyz galma gepleşigimizin 205-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, 2 hepdemden like mood diýipdim we muňa ýakyn like basypdyňyz. Ondan soňky bölümde bolsa 600 ýakyn like basypdyňyz. Gördüm bolun geçenki bölüm ýene like sanymyz düşüpdir. Azaltmaň dostlar, köpeldeliň. Dostlar, biz täzelikleri siz üçin jemleýär, siz üçin hödürleýär. Siz hem ýekece like bassaňyz, biziň höwesimize höwes goşarsyňyz. Täzeliklere bomba täzelikler naşlaýar. Çempionumuz Kuruluş Osman kinosyna düşüp başlady we dünýä ýyldyzy bolan Burak Özçivit bilen türkmenlere salam var. Bütün Türkmen kardeşlerimize selam olsun, sevgiler. Allah. Devletcan Marade hem urşup hem kino düşüp yetişe. Klip täzeliklerine Mehri Pirgulyeva bilen aşlaýar Aşyk sana. Aşık sana deli divanı sen uğrunda. Garamda gözlerini, eştemde sesini. Görsen şu vaxt yüreğime adalıp qaytalaýadını. Inni gelýär Aziza Wakala. Aziza Wakal diýsen gowy klip hödürläpdir, eliňi çar. Farhat Oraýewiň täze klibini gördüňizmi? Diýsen pürkolunja bolupdyr. Leyli. Aşık men sana, Leyli, Leyli, Leyli. Baksana sen bana, Leyli, Leyli, Leyli. Cana, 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 canıma, dermanım Leyli. Dostlar, Ahmet Tapıl Humay aýdymyny dolu şekilde hödürläpdir. Biz habarsyz galypdyr. Ýöne siz habarsyz galmaň. Humay enay, soğudumi alay. Ay, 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 uçoli Dubai. Gelecekten araşıp durup boronu davay. Ferhat Ataýewden täze klip bar. Bagtyjan. Klip taqqyr gatgoja eken. Eğlenedi gel Batıcan, açılan gülüm biri, aşkımda yapma diri. Serette beri gel Batıcan. DJ Bega täze klip hödürläpdir. Yüregim soragly. Klibiň stili üýtgeşik bolupdyr. Yar edinme ya indi menden, yine yeten ol sana ellem. Sensen karanlık bu yerler, senye gece yok sen yerine. Yar edinme ya. Ýene bir täzelik Rahman Hudaýberdiýewden Ağlama. Inni gelýär Halkaýdym Time, Halipa Aman Kadirov bilen söhbetden Halkaýdym toplumy. Ýene bir näçe Halkaýdymlary Täşli Tulgenowdan. Parlamamız öýde ýatar, bergenlemiz aýra gatar. Getirerler atar atar, yerler ýakyn ýatlary, ýadyr ýakyn ýatlary. Enfo şarjygyna Mednazarowyň gowy däm aýdymyna Karvilla remix hödürläpdir. Türkmen film görjek diýenlere täze kino dargat. Bossan ece, bu Yakubuň sargady. Erik bilen soň goňşulara paýla diýdi. Kabul bolsun balam. Oğlum inşallah. Vah balam. Sağaman gelsinler-de. Şey deyin. Sabır edeli kıydım. Oğlum inşallah. Kuvat versin Allah'ım. Sağ olun. Dutarın sesini eşitmer mi dedin? Ne çok bollu. Instagram
Instagramda yine bir täzelik Iska Muslim'den snippet video. Yıllar alıp dur sağlığı Dünkü yıl gırıp duran gözler Bugün göz yaşları bilen ukladı Bu dünyanın oyunu ütködü Bir taraftan ini yarıp görler Bir taraftan ini açtılar Sıyırıp dur okların sesi Dünyanın renkini çaştılar Inni eliyaz köneleri yatta şarjımızda odan aydımçıyımız Ayna Nuri ve Duymadın mı? Yine bir köner yatlalı Gözel Anna Muhammedova Söydüm Seni. Tefsirleri okuma şarjımızda ilkinci tefsir yazıp bayrak kazanan dostumuz Rasul Abbasov. İşinize ulu üstünlükler arzu etken, ayrıca sana sağ olsun aytken altın. Köp spasiba menem sana ayrıca sağ olsun aytken. İnniki tefsirimiz Perhat Mecid tama işinizde üstünlük arzu etken altın Cemal sana da udaçı Vlatı Kavkaz'dan salamu aleyküm. Bizem size ulukan salam yollayalım. Yeni bir tefsirimiz Bayram Allah'uluyuz. Tamamıyla sizin her hepte çıkaryan täzeliklerinizi biz Dubay'da görýäs. Sizi hatta yanımızdaki başka döwletlerim görýän ekeni. Muňa men şu tak gelip göz ýetirdim. Diýmek bizim ýurdumyzy sizin kanalyňyz bilen ösdürip bolýan ekeni. Şonuň üçinem diňe öňe tamamıyla udaçy. Köp sağ olun bizi gaty beğendirdiňiz. Inni gelýär soňky tefsirimizde Serkan Aydemir meje tama işiniňizde üstünlük. Her saparny sypdyrman görýän. Belarusda okan döwürlemden bäri ýadymda öňkülerden has ütgeşik gowalp barýaňyz. Bu da sizin azaplaryňyz, işiňiz uğruna. Köp sağ olun. Bizi hasam höweslendirmek üçin näme etmeli? Bölme, like goýup tefsir ýazmaly. Dostlar, bu bölümde MP3 täzeligimiz bolmady ýöne klip täzeliklerimiz diýsen köpdi. Kim haýsy klip halady tesirlerde belli. Onda näme dostlar, indiki bölümde görüşýänçe özüňize goýja teredin. Hoş, sağ olun. Başladım. Aýdypdym we siz muňa ýakyn like mut diýdim. Muňa ýakyn like basaňyz. Soňky bölümde geçen hepde 6 yok basaňyz mı goýduňyz? Yani yine like mut külkindi de. Ýa-da sözlem ýa-da mani sözlem. Ýöne geçen hepde yine like sanymyz azda. Däle goýdy ýa-da basama boldy da şu an. Enne natural boldy şu an. Siz üçin hödürleýär. Sizem bize ýeket hoklukdan. Siz olsa bize like Kuruluş Osman kinosuna düşüp başladı ve Kuruluş Osman dizisine diýjek bolýany. Kuruluş Osman kinosuna düşüp başladı ve Mährip Pirkuleva diýen näde şu. Yani biz başlaýar, şuna gup tarp bolýanlar, elini çarp. Mülayim nedir? Halipa aman qadir. Köneleri ya odan aydımçıyımız ayna kimay? Odan aydımçı. Familyası yanından çıkıyor şunu. Inni gelýär halk aydımçı. Yine bir köneleri. Başladım gülmeye. Yine bir köneleri yatlar. Deyip bilemem köneleri. Yergede tesirlere men smartyalar. Altın Cemal dälmen ýöne Ay Sultan çynadım. Bunun berden bellek geçeyim. Muňa men şu taýdak gelip göz ýetirdim. Altın Türkmenli edebiyat täzeden oku bitdi.
Yani sözlerimi disip bilmändir bilýän. Ýerine goýmandyrken. Bolla gutardyk. Sağ oluş bitme. Täderiklerden habarsız galma, biri